kurmaly bolýar-da sebäbi biri eýen 5 ýyl daşarda işläp düşünjesi hemme zat ütgedi. Öýüne barýar, öýüne baran wagty şol goýup gaýdan jahil diýeli düşünjesiz, sowatsyz bir adam otyr. Onuň bilen bile ýaşamaly. Bir kwat görýän edýän hereketlerini zady görüp soň neme diýärdi? Mysal üçin mardan bir iýleşimiz bardy. 5 ýyldan işläpdir ýaly şu ýollar ilkinji açylan wagty gitdi. Soň barypdyr ay bu taýda diýe ýaşap bolanok dip jaňetde görüň berdi, aýalynyň ýagdaýyny görüň berdi. Bular diýe adam hasap edenok, bu näme bolupdyr bu? Goýup gaýdan adamlarym ýok diýärdi. Öňem şeýledir welin. Ol käbir zatlara düşünen bolmaly ýurdun daşynda. Şey dip soň çağalaryňam hormaty ýok. Ýoksam näçe pul iýberdim diýip oşa zatlary görüň berýär. O pul iýbermesi, iýbermezligi bu zatlara nemeden okda kän bir täsir eden okanyň soň. Ýurdun içindekiler hakykatdanam käbir zatlary görüp düşünüp bilen oklar. Ýurdun daşyndakylar bolsa düşünýär. Bulam düşünýän bilen düşünmeýän adam ikisi bir arada ýaşap bilmejegi üçin bir ýyl bolmasa 2-3 ýylyň içinde ýa-ni köpüsiniň maşgalalary bozulup soň täzeden gurýarlar-da. Şeýleräk bir ýagdaý öňümizde garaşýar. Soň bir Telegramda bir neme bardy, bir video habar paýlaşdyr oşo taýda. Daşar ýurtda Türkiýede işläp barypdyr oğluna boşlukma diýeli, boşluk ýa bir neme gurnapdyr da mektebe barypdyr, oğluna okap berýär mektebine barypdyr, oğlu tanan okmuny. Soň men kakan ýa-ni däden diýär-de Balkanly bolmaly, men däden diýip aýtsa da sowuk bolupdyr sebäbi näme üçin? Maşgalanyň demesinde bir ara kesme bolupdyr. 3 ýaşynda goýup gaýdypdyr. Özüniň aýdyşy boýunça 3 ýaşynda goýupdyr. Işlemäne gidipdir daşyna. Soň 3 ýaşynda ýam bolup ýadyndan çykýar. Bilýän bolsa da şowat ol ýam ullakan bolupdyr da şo nemeden seredişde görä bir 4-nji synykdan bar. Epesli wagt geçen bolmaly. 3 ýaş bilen 4-nji synpyň arasynda kän wagt bar o taýda. Soň ine tananok o oğullu meselesi çağız şeyle de indi aýaly nähili boldu. Ona mine görmeli diňe o däl hemme kim hem şeyle ýagdaýda. Baran wagty täzeden keşfedýär aýalyny ýa-da ärini. Şonuň ýaly ýagdaý.